Salam toporunyň çeper ýol başçysy Anneberdi Halipaň huduruny eltýär. Bu arada Atabay şeýle ýatlaýar. Anneberdi Pahyryň toporuny yer bolman, Anneberdi Pahyryň özi haýsy men öwdeli teken toporuny başdy. Şonun merem öwdeliň ýoly bilen, Anneberdiň ýoly bilen, ýene gowy başylan ýoly bilen halk aýdyan dutardaýdan masalan barnyň ýoluny gatýp berýän o döwürler näme? Dogonlamam, jiglemem gat kömek edýärdiler, bile daýdýardyk köplenç. Arhiw ýarygda görnüşi ýaly bolan wakany has içkin beýan etmek maksady bilen Atabaýyň ýadan ýatlamasyna ter salalyň. 1975-nji ýylda mektebi tamamlap, Nur Muhammed öwüd üçin filarmoniýa işe girmekçi boldy. Bedilki filarmoniýa Anneberdatdan ýany öz başlyk bardy. Ol şeýle tanymallygyna garamazdan ören kiçigini adam eken. Halipa men öňden tanýan ýaly özüni mahsus sadalyk bilen Atabaýjan, häzir sapar depçi gelsin, onsoň bir aýdym, ýarym aýdym aýdyp gör. Galan onsoň görüberýär idi. Ulak garaşdyrman saparaga da geldi. Menim saparagaň dipde sadanlarlyk etmegine Güljemal bilen aýdym ýerine ýetirip berdim. Anneberdi Halipa öz içki duýgularyny daşyna çykarmasady, onuň ýüz gözünden özüniň synaga zordan hötdeýlendigini maňdym. Men aýdym aýdyp bolandan soň ol üçin hümletdi de daşynyň şeý diýdi. Umuman aýdyma özüň bar. Ýerine ýetirişiň boljak. Ýöne edil häzir mende boş iş orny ýok. Anha törem bar, şonda ştat bolmak ihtimal diýdi. Bizem Uwzul Tekaýewiň ýanyna göni barmaga çekin, onuň dosty Örümediň ýanyna bardy. Olam öňümizde düşüp Uwzul Halipanyň ýanyna eltdi. Ol şol wagtlar ady ýylçyny dolan ustady degişmäz alyp ýyldyny. Uwzul şu jaş oglunyň burunja agyna salyp erbe daýdan akhaw. Bir diňläp görsene diýdi. Halipa ünsürip dinledi. Görse öz aýdymlarynyň deň ýaryny aýdyp çalyp otyr. Elbetde gowunna ýarandyr da. Meni ýyşaly. 3-4 aý Halipa meni ýaly bilen gastrola gitdi. Bahar gelse atlar bağda gülleri, bahar gelse lale hakar belari, lebapları oynayan yılın şanına, lebapları oynayan yılın şanına. Şeýlelik bilen Öwedgelli Tekaýewiň toporuna goşulan höwetçiň aýdymçy Halipatyndan aýdym aýtmaklygyň iňçe ýollaryny öwrenip başlaýar. Ýeri gelende bellek geçtek Atabaý Çarulyýewiň goşulan Arduw ansambly 1970-nji ýylda açylypdy. Bu topora 1971-nji ýylda goşulan Nurýagdy Tokaýew ustadlyk derejesine ýetip öz ýoluny tapmagy başarypdy. Atabaý Çarulyýew bu topora goşulmak bilen geljekki öýdi bolşly ýolunyň ilkinji gadamlaryny ädip başlapdy. Öwedgelli Tekaýewiň şagirdlerinden Nurýagdy Tokaýew hemde Atabaý Çarulyýew oň adawryny hasam bilende gallyryp, çeken zähmetiniň miwetini ýerine düşüripdiler. 1975-nji ýylda Atabaý Öwedgelli Tekaýewiň Arduw ansamblyna işe girdi. Şu taýda aýdymçy bolup işläp başlady. Ondan bir aý ýarym töwere işlän soň Öwedgelli Tekaýewiň öz sadanlary gastrola gidip bilmekde. Biri yaramady, biri ýa öýlenmi, bir sebäbe görä şolar gastrola gidip bilenok diýip Atabaý diýipdir, bir depçi bilen akordeon çalmaly boljak diýdi. Atabaýym men depçim bilen akordeonçym alaýarlypdyr, teklip etdir de Öwedgelli Tekaýew. Olam an gelsinler, ozy çalýarmalylar bolýar, şolar alaýar diýipdir de. Ýani şeýle Atabaý begenip geldi, ýörüň şeýle nemes Öwedgelli Tekaýew dinlejek diýe, onuň şu sidem iş aljak diýe, onuň öwed bilen filarmoniýa bardyk. Taryny çykaryp ýa aýdymlaryny nemedip, ol şu öňünden bir çalarak duýdurup sady şeýle başlaganna Öwedgelli Tekaýew. Ay bidem şeýle o da adetdi, ne öwed kimi çalyp berdik, bir kişi aýdymyna.
Onun dedi, ay bolya şu kız orada bolya dedi. Bizim öwrel tekaýyň aýdymlaryny giýje uny ürje edip öwrenip kıyın düşmedi. Şey diýen bizim şu öwrel tekaýy bilen işlemek nesip etdi. Öwrel kymdan işledik şu taýda öwrel tekaýyň ardu ansamblyny işe giýremizde ataway iýde durup tar çalýady. İkisana aýdym aýtdyrýatdan öwrel tekaýy. İkisana aýdym aýdar, soň iýde durup tar çalýady ataway. Ýaşdäki ataway çağrılıp Hakamyň döredin toporuna goşulmak bilen hakamyň şäherli bolup kän aýdymlaryny aýdyp halka ýedir berdi. 1970-nji ýylda Terkerler öýünde şu konsert berelerinde ataway çağrılıp taryny öýünde goýup gelipdir. Onuň hakamy gurun berdi. Onuň atawaýdan taryny halyp eden taryny şalaýla diýip şoňa gurun berdi. Hakam haýy şart gurulanmaşdy da goş dilinde gurulaýan ýa şart gurulýardy. Taryny çalmaly sen bu taryny. Tak tutup atawaýa öz taryny getirip onuň ol öýde gurun berýärdi. Biz onuň taryny berip çaldyranymyzda gysganamyz ýok. Öz taryny her kim öz çalýança, bilýänçe zatlary bar diýip şeýdip hakam gurun berdi ýatlap. Almasın ismi förler, bulağar nakti förler. Terihasın fi förler, bir hulku söymeni Biz şu ýerde wakalardan az-kem öňe gidip, 1985-nji ýylyň 1-nji oktýabryna täzeden Gämi owasyna işe gelennäki ýazan terjime halyna ýüzleneliň. 1979-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Halk Hojalyk institutyna okuwa girdim diýip ýazsa-da, hakykatda ol 1976-njy ýylda Şowatky Maksim Gorky adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Ykdysadyýet fakultetine okuwa girýär. O ýerde 1 ýyl okandan soňra käbir sebäplere görä okuwny wagtlança goýmaly bolýar. Ýöne şo 1 ýyl oň üçin ykbal kesitleýiji ýyl bolýar. Ol şo ýerde geljekki hemraty ýan ýollaşyny tapýar. Sarkolyflan maşgalasyna 1977-nji ýylyň ýanwar aýynyň 27-sine Ataway bilen durmuş gurduk. Ataway kiçik göwnlü, ýüregi arassa, sada, bir şadyan oglandy. İlkinji perdendim Ahmetýar dünýä indi 77-nji ýylyň aýagyna, ondan ýa-da Muhammedyar oglum dünýä indi 79-njy ýylda. Onuň gyzymyz dünýä indi Selvinýar 81-nji ýylda. Wada oglum 86-njy ýylda dogulýar. Şeýdip agzybirçe ýaşap ýördük. Ataway halipa şäherlik ýöredip öwrel tekaýyň ýanyna boldy. Bir ýyllap soň ýanyna bolup köp zatlar öwrenip onun 76-njy ýylda da ýene biziň gämimize medet öýüne geldi. Ya masalan ýene biz onu çepir olasy edwarlyk. Ol tuwalyma sonna ýem öwrel tekaýyňden öwrenen bir topar aýdymlary öwüşüň berip şeýle bu aýdymlary öwüş çykartdy. Aşgabat okan ýyllarymyz Beýeş Nuri bilen bir baglara bardyk. Baglara bardyk. Ben sen dedi, bayram geldi, onu kakan aydımları aydip dur, bir dinlerli Sudan yanına vardık. Ölüme 4 sene aydımda bilip bilmedim ben şu. Kakım aydım kametti. 4. aydımda bir Mahtum Uli'nin bir koşutunu, kakamın yigide diyen aydım var. Sonra bir Bokurdok'ta ediyen tiltimleri vardı, ho ovalandırıp. Hayyaman öğüt hevesleri yakşar bir söz besro. Yürüyüşünü yanlış basır, yanı don gıymeni don. Ay, ho diyen yerler var da. Onun sonunda bir de kakımızın
gaýsyny köp dinläp beremizde Atabay Halipa başgarak etmiş onu usatlar şey edýär. Onun şonu şu döwründe aýdym ýa-ki aýdymynda tanap seýdim onun soň bil kaldy. Havadan ayrı düştüm yağlar nedir? Qabatının tiyi bilen yürek bağrım gədir. Geldirsen de ödüm eller birlevinden kanayın. Malım mülküm dünya malım var mı darım havadan. Hawa Aýdym saat älemine tutuş ödünü bagş eden Atabay okuwuny dowam etdirmekligem hiç haçan ýadyndan çykarmaýady. Şoň üçin ol Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň ykdysadyýet bazasyna Halk Hojalyk Institutunyň açylmagy bilen 1979-njy ýylda hasaplaşyk hasabaty hünärine okuwuny täzeden dikeldi. Bu arada ol terjime halyna şeýleýär. 1979-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Halk Hojalyk Institutuny okuwga girdim. 1981-nji ýylda okuwun gaýwany bölümine okuwmy geçirip, şo ýylym kalhozymyzda çeper ýolbaşçy bolup işe geldim. Şo ýyllar Atabaýyň gaýbany okumagy bilen özüniň esasy ýüreg urgusy bolan Aýdym Saz bilen meşgullanmaga wagty hasam köpeldi. Ol özüniň döreden çeper höwetçilerden ibarat bolan toporny 80-nji ýyllarda ussat kompozitor Abbas Mämmedow çagyrýar. Ol toporda klarnet hemde gitara saz guralyna saz çalyp çykyş edip başlaýar. Öň aýdymlar dep, tar, akordeon, klarnet saz gurallaryna ýanglanan bolsa, inni bu sazlaşyga gitara saz guralynyň owazynyň goşulmagy bilen köp aýdymlar täzeçe öwüşgünne owazlanyp başlaýar. Esasanan bu ýyllar Atabay owalky aýdy şeňini hasam kämilleşdirip, aýdymlary ölçü ýerine ýetirip başlaýar. 1981-82-nji ýyllarda şowat Atabay Halipaň bir ýazgysy çykdy-da, ilkinji ýazgylary bolmaly. Şowat şo sen üçin ýene aýdym, aýgydyk balyaman eken. Şoňa çelli misal öwedgelli Halipaň aýdymlaryny şoň ýolundan aýdan bolsa, şondan soň eýýäm Atabay bagşy. Şonun öz ýoluny alagadyn başlatdy. Atabay barada ýatlamalar meni ýaşlyk ýyllaryma alyp gidýär. Biz onuň muştaklary, onuň toýlarda çykyş edýän ýerlerine giderdik, aýdymlar dinlerdik. Ol döwürler başlar ýürüýti toý ýerine beler goýulan tirkekleriň üstüne aýdym aýdardylar. Ol döwürler ýadyňyza düşýän bolsa
Vesna, elektronika, romantika, Faruk adlı ille götürülen magnetofonlar olurdu. Biz olsa Atavay başın her toyda çıkış ediyen yerlerine gidip her bir aydımını yağ ederdik. O yerde dinlemenler, Mustaq oğlanlar, kän bolandan Türk'ün öňünü magnetofondan yana yer yoktu. Aydımları öýsü yerine getirip täze tilsimler goşmagy Atawaýyň adynyň iýrisini dolmagyny getirdi. Masal üçin sen üçin aydanına çekimlerine ýokary ölentipdi. 17 sekundlar çekmek ol bizi hayrana galýardy. Bir üýşüp oğlanlar bilen tä 17 bolýança saýatyň sekundlaryna seyredip hayrana galardyk. Ondan Ataway halipa gatyp pesbel adam käsipli bolansoň kä oğlanlar plan aydyp berýärdi, şol aydymy şu toýda öň aydan hem bolsa gaýtadan uly höwes bilen Mustaqlar üçin aydyp bererdi. Esasanan biz ilkinji albomundan bu derdi Yar meniň neýlesin enem atly aydymlary aýyp ederdik. Ataway 1984-nji ýylda Halk Hojalyk institutyny tamamlaýar. Ýöne oňdurmuş ýoluny seljereňde esasy hünäri boýunça işlemän, ol özüni durmuşyň baş ýörelgesi bolan aýdymsaz älemine bagş edýär. Ol şo ýylam Güneş ansamblyna işe çagyrylýar. Ataway Güneş ansamblynyň hataryna professional sunuwatyň çalşarymly usullaryny öwrenýär. Köp sesli ansambla sesini goşmagy ele alyp, dürli saz nüanslaryny öýleşdirýär. Ataway bu topory bilen Moskwa şäherine gastrolo hemde ýürüýte ýazyk etdirmäge diýär. O ýerde Moskwanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň sadanlarlyk etmeklerine bir näçe aýdymlaň ýazyk edilmegi, oň akbalyna iňmir ýatdan çykmajak pursatlaryň birini öwürlýär. Soňra Ataway 1985-nji ýylyň 1-nji oktýabryna Gämi owasynyň medeniýet öýüne işe girýär. Hemde şo ýerde Älim goşar atly aýdymsaz toporuny döredýär. Bu döredilen topor Atawaýyň hemde zehinli sadanlaryň ýyrgynsiz zähmetiniň netijesinde professional topora öwrilýär. Şeýdibem kem-kemden Älim goşar vokal instrumental ansambly türkmen halk aýdymlaryny estrada sunuwatyny täzeçe öwüşgünne halka ýetirip başlaýar. Türkmeniň estrada aýdymsaz sunuwatyny bir 3 müzik ýyl goýup türkmeniň billili adyny alan türkmeniň estradasynyň 3 müzik parrak kıldy. Ataway Çaruliýew hakda ýatlamak hem bir tolondurjy, hem buýtançly, hem bir jogapkärli. Elbetde Ataway Çaruliýew ýaly başyň ýanyna çalmak ullukan derece. Men özüm bagtladym hata edýän. Şunu buýtançly belliljek. Yani Türkmen estradasyny ýyl goýan halipalarymyzdan estrada başlamyzdan Ustad Başymy Nurat Tokaýew 1977-nji ýylda Türkmen Döwlet Filarmoniýasynda Çınar aýdymsaz toporuny döretdi. Sonra men şu topora sadan bolup işe başladym. Nurat Tokaýew ile şu dürüldür aýdymlary ýerine ýetirdik. 1980-nji ýylda Ataway Çaruliýew täze bir topor döretdik. Yani Älim goşar oň düzüminde belli sadanlar Saba Artyk, Nur Muhammed Bawaly, bas gitarada Kakıcan Hocukgaýew, Esen Jangaýew, Gämi owasyna klub bardy, şonu topor döredip düýpli işläp başladyk. Yani şu döwür bizim döreden aýdymlar, Mustaqlar bilýänler, sallar geçdiğin aýdymy üç topor bolup ýazdyk. Ýagyly ýoly tüňüň düzünde
dilim kaldırıp geçti. Alma yağından nâdet birinden ağlım eldenlerin kestire gitti. Kosbileli kubyara sarıdetine, kosbileli kubyara sarıdetine, detine, cellatları zanarmanın katlına. Akmarını akmayanın üstüne, her gibi üstüne, bir günü başını çöktü de gitti. Akmarını akmayanın üstüne, her gibi üstüne, bir günü başını çöktü de gitti. Gününden tecrübesi artıp hatam kamilleşen bu topor täze aydımlary işläp repertuaryny baýlaşdyrýar. Olan erjelligi, gözlewleri netijesinde täzesi işlenýän her bir halk hemde estrada aydymlary dinleýijiler tarapyndan gölgüni garşylanýardy. Esasanam togruly we sabo artikfun getiren Vakodro saduralynyň kömegi bilen aydymlar özü bolşly hende ýanlanyp başlanýar. Şu döwürler telewizionyada geçirilýän täze agşamyna döredüjülik adamlarynyň döredýän täze eserleri, aydym bolsun ýa bir sahne eserleri bolsun, halk köpçüligini hödürlemek kadaý görülipdi. Olaň 1985-nji ýyldan 1986-njy ýyla geçilen Mawy Işık täze agşamyny aýdan ýrakda durma diýen halk aýdymy, şo ýylyň iň meşhur aýdymy bolan bolsa, 1986-njy ýylda sallanyp geçdi. 1987-nji ýylda Ak Güllü Maralym diýen aýdymlary halkyň söýgüsini kazandy.